da jakşı olmak, bundan da çoğun toy olmak. Men de tünde jatıp alıp oşonu oýup otam. Eli garaya bugün bolganda başkaça olmak, başka jerde kafede, restoranda ötmek, mümkünlüğünden de çoğun bolmak, bundan nekesi jakşı olmak dep bir tünde bir-iki saat nemetten bir agan bir nap gelgen jokman. Bu ömürde jakşı. Jakşı adamdın bunday jakşı kasiyeti bolup da onu bir yıl jülösüň, bir ay görösüň, ardaýym oşo jakşı adam özüň seziminde galaberет. Diýmişim, ömür boýu birge jürseň dile agişin jakşynakay elesteri, agişin jakşynakay aýtgan sözler, jürgen turgandary, gepleri ança jakşı özü menen goşup jürbeýdi. Araya biz menen az wagt boldy. Bir yılga jetken jokmy bilbeyim. Boldu nemeyle, men nesi olsa da şimdi bir yılga jetti. Biroq oşo bir yılın wagtyny içinde ötse dagı biz menen 10 yılday, 100 yılday bolgondoy jakşynakay özünün jakşynakay adetli, jakşynakay özünün sapaty menen, özünün süýlegen sözü menen işte arabaka sinip keteldi dep oýlaým da. Men mintip aýsam da jaňylyşpaýam.